Görüplük. Bir baý söýüriň howlusynda iki düýp agajy bardy. Olaryň magtymul aýynyň ahirlerini açylyp uğrayan gülleri tutuş howlunyň howasyny täzelýärdi we köp gatly beton jaýlary gawalan ymtanlara baharyň gelenligini boşlaýardy. Agaçlaryň bir beýlekini örahat ejizedi. İkinji agaç maýyny tapdy, onuň üstünden ölüp onu kemsitýärdi. Eýer hem ejize daratdan umydyny üden bolmagy çemeli. Onu kän ýedegeden okdy, tebe oňa seretmek bir derek wagt ýetirmekdi pasaplaýardy. Günlerde bir gün güýçli ösen şemal, garry daglaryň eteklerini öpýän gülleriň tohumyny işe görkişiniň howlusyna getirip dökdi. Gül tohumjuklar agaçlaryň ýanyna gelip, olaryň düýplerini kökürmek üçin ruhsat soradylar. Ulagaç gedemlik bilen beýle zat bolup bilmedi. Eger ýanymda düýp tutsaňyz, bar suwuny sorup tutararsyňyz, diýdi. Asliýetinde ulagaçy ünje goýan zat diňe bolýarly. Güller çok gyzyl bolup açylaýsalar, agaçyň tarymtyl gülleri göze görünjek däldi. Kiçagaçy onuň tohumlara beren jogaby bilen alalaşmady. Çünki ol özüne bu ýaşaýyşy bagş edenim, ýaşaýyşyň dowamy üçin gerekli bolan tuğda ýetirip durjakdygyna ýürekden onanýardy. Ol tekliwe garşylyk görkezmedi. Siziň bilen bile bolmak meniň üçin uly wagtdyr. Bile bolsak ýalňyzlyk duýmars diýdi. Kiçagaçyň bu sözleri ulagaçyň maňyna batmady. Emma kiçagaç gözel yaradylanlardan hiç kime biýan etmedi. Gözellikden diňe gözellik dünýäni ýandyr, diýdi. Kiçagaçyň düýünde şiňelän tohumlar bir näçe hepdeden soň bar kurup, hoşgoý ýyzlaryny töwerege ýaýmaga başladylar. Howlunyň eýeti hem garaşylmadyk mehmanlar görüp ören begenni. Ol gülleriň solmaldygy üçin dam sefer oýanyp, olary güýçli dökümler bilen imitlendirip, wagty-wagtyna sorýardy. Kiçagaç ol suwlar güljagadlar bilen biletýärdi. Ol hem taýaly güller bilen uwdaş gününden ötüp boýalýardy. Gül tohumlaryna mehr bilen gujak açan bu agajy howlunyň iň uly we taýaly agaçyna öwrüldi. Bir-birinden owadan kebeleklerini düşelýär boldy. Güllerim açıp howlunyň görküne görk boşdy. Ýalňydy galan beýlek agaç bolsa, ölmezçiliginden ýaňa barka taralýardy, tolýardy.